Aşgabatda täze kaşyň binalaryň gurulşy soňky günlerde ýurt baş tutanyň üns merkezinde boldy. Prezident Berdimuhammedow 19 ýanwarda Aşgabat City toplumynyň gurulşy bilen gyzyklandy. Döwlet medeniýeti prezidentiň gurulşyklaryň ähmiýetini nyktanlygyny habar beren bolsa, bu ýagdaýdan habarly çeşmeler prezidentiň gurulşynyň öňe süýüşmänligini görenligini habar berip, suwasty suwlaryň gurulşynyň öňüne böwe salýanlygyny aýdarlar. Türkmen häkimetleri Aşgabat City proýektiniň paýtagty täze bir şäheri öwürmegine garaşýarlar. Kaşan Aşgabat City proýektiniň deslapky dizaýnyna görä toplumyň çäginde 200-den gowrak belent bina gurulmaly, olaryň belentligi 12 we 35 gat aralygynda bolmaly. Proýektde aýratyn ähmiýet berýän prezident Berdimuhammedow 19 ýanwarda gurulşyň bolmaly ýerine bardy. Resmi medeniýetiň habaryna görä prezident şäher toplumynyň gurulşyk meýdançasyndaky topragyň ýagdaýyna şeýle hem bu sebitiň tebii gaýratynlyklaryna üns bermek aýdypdyr we döwrüň iň möhüm talaplarynyň daşky gurşawy gorumagy talap edýänligini belläpdir. Bu aralykda azatlygyň çeşmeleri prezidentiň Aşgabat City proýektiniň gurulmaly ýerine baranda bu ýerde gurulşyň öňe süýüşmänligini görenligini habar berýärler. Onu topragyň suwuny guratmak işleriniň alınıp barlaýanyny gaýdyldy. Ýöne bu beýlede. Häzir tek bu işi nädip etmeligi hakyny oýlanýarlar. Prezident telewizordan çykyşyna ýeri berkitmek buyurdy. Diýmek bol bu işi etmek mümkin diýen pikirde. Mümkinçilik tapylsa bu gaty gymmata düşer we eýýän bir neçe milliard dollar diýilip çak edilýän taslamanyň bahasyny ýene-de ýokarlandyrar. Gymmat bahaly zeýkeş gidrawlik guruluşlary taşary ýurt hünärmenleri hem gerek bolar. Dip ýagdaýdan habarly çeşmeýdär we proýektde gatnaşýan hünärmenlere talgylanyp gurulşy dowam etdirmegiň tas mümkin däldigini, dowam ettirilen ýagdaýynda puly boş harçlamagy aňladýanlygyny belleýär. Resmi medeniýetde berilen habarda bu ýagdaý agzalmady. Şeýle bolsa resmi habarda Berdimuhammedowyň täze şäher üçin taýlanan ýerde düýpli inženerlik we gözleg işlerini geçirmegiň hem durnuksyz topragy berkitmek üçin zerur çäreleriň görülmelidigini aýdynlygy habar berildi. Aşgabat şäheri seismik taýdan aktiv ýerde ýerleşýär. Şäheriň topragynyň çalysyrymly bolup, ýer sarsgynlaryna duýgurlugundan başga da ýerasty suwlaryň aýratyn bir problemadygyny bilermenler belleýärler. Hut topragyň çalysyrymlylygy soňky ýyllarda gurulan ýeri dethalar üçin howp döredipdi. 2017-nji ýylyň ýanwaryna Aşgabatyň halkara howa menziliniň binasy ulanylmagy berilenden soňra çöküp başlady. Şonda bu meseleni çözmek üçin bu ýyk fransuz gurulşy kompaniýasynyň hünärmenleri getirilipdi. Aşgabatda bunyň töwereginde işlemekde tejribesi bolan bir näçe geologlorlaryň pikiriçe, Aşgabat şäheriniň gurulşynyň esasy ýöne ýeketäk bolmadyk meselesi ýerasty suwlaryň ýer ýüzüne ýakyn bolmagydyr. Olardan diýmek tas mümkin däl. Bu ýerasty suwlaryň tebigaty dürli ýöne olaryň esasy çeşmesi Garawum kanaly we Garawum kanalynyň suwalýan gursly suw howdanydyr. Kanalda we suw howdanynda gidroizolasiýa ýok we olardan suwuň süzüp çykmagy dowam edýär. Köpetdagdan akýan ýerasty suwlar hem bu ýerasty suwlaryň döremegine goşant goşýar diýip azatlyk bilen gürrüňdeş bolan bilermenleriň biri aýdýar. Şeýle de bolsa bilermenleriň pikiriçe işlenip düzülen käbir mümkinçilikler bar. Ýerasty suwlaryň derejesini peseltmek zerurlygyna mätäç bolan käbir deshalar üçin suwlary aşak düşürüji guýular ulanylýar. Şol ýerden ýerasty suwlar giýje gündizin dowamında sorulýar. Şeýle guýular Aşgabatda howa menziliniň çägini ýergiderli işleýär. Binanyň uçuş, gonuş zolaklarynyň we beýleki infrastrukturany suw basmagynyň öňüne alýar. Ýöne howa menzili Garawum kanalynyň ýokardyny gün ortada ýerleşýär we onuň daşyna esasan Köpetdagdan akýan hem Garawum kanalynyň gelýän ýerasty suwlaryň bir bölegi ýygnanýar. Aşgabat City proýektiniň gurulmaly ýerine bolsa kanal we suw howdany täsir eder. Diýip bilermenleriň ýene bir aýdýar. Bilermenler Aşgabatyň aeroportundan tapawutlykda Aşgabat City proýektiniň gurulmaly ýeriniň hidrogeologik ýagdaýynyň hasta çylsyrymlydygyna öňsi çekýärler. Iň esasy zat bu meýdany gurulşy taýýarlamak üçin suwy aşak düşürüji guýularyň has köpüsi gerek bolar we olar giýje gündiz durman işlemeli. Ýöne olar hem bu sebitdäki ýerasty suwlaryň derejesiniň pes saklanjagyny kepillendirip bilmez. Uly suw howdanlarynyň golaýynda ýerleşýän bu toprak ýerasty suwlaryň aşy uly batyş astynda galar. Bu ýedigderli dowam eder diýip azatlyk radiosy bilen gizlinlik şertlerinde gürrüňdeş bolan bilermenleriň ýene bir aýtdy. Gurulşyk we binägerlik ministrligi gurulşyk meýdançasynda inženerlik geologiýa işlerini amala aşyrmak planlaryny dekabrda elan etdi we Aşgabat City proýektine baý tejribe eýe bolan kompaniýalary çekmek üçin halkara tender geçirýänligi barada 25 dekabrda iki bildirişi Neytralny Türkmenistan gazetinde ýerleşdirdi. Aşgabat City proýektiniň bahasy resmi maglumatlarda agzalmady. Döwletiň hasabyna amala aşyrylýan şäher gurulşy proýektlerine sarp
sarf edilen pulun mukdary barada resmi sanlar seyrek çap bolýar. Şerede bolsa prezident Berdimuhammedow ýurtda umumy bakaty 37 milliard dollara barabar guruluşyň alınıp barýanlygyny 2021-nji ýylyň dowamında bir näçedik agdady. Prezident Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen gurulýan nowatdaky milliardlarça dollarlyk gaşaň obyektleriň guruluşy ýylatyň agla we bölegini garyplyk derejesine düşüren ykdysady kriziň güýçlenýän wagtynda alınıp barýar.